Görüşüňiz ýaly mehriban illeşler. Sanly ulgama geçmek barada, sanly bilim ulgamyny jemgyýetimize özleşdirmek barada biziň illeşlerimiz şeýle online platformasy döretipdir. Bu sanly ulgamda döreýän täze iş orunlary bilen baglanşykly gepleşigimiň şu ýerine Rumynia döwletinde bilim alýan illeşimiz Şöhrat Söýünjaliýew bilen sohbetleşigimiz dowam edýäs. Şöhrat bize freelance sözü näme anlatýar we sanly ulgamdaky dünya bazary we iş orunlary baradaky, iş mümkinçilikleri baradaky öz maglumatlaryny biziň bilen paýlaşar. Şöhrat bize freelance we iş bazary barada öz taýarlan maglumatlaryňyzy bilen ýerleşlerimiz bilen, tomoşaçylarymyz bilen paýlaşsaňyz. Salam men men Şöhrat Söýünjaliýew. Freelance näme? Freelance, freelance diýen ingliz sözlerinden gelip çykýar. İşlemek diyen maýany anlatýar. Bu freelance nämeden atyr? Bu freelance iş yerlerine gitmeden, yani uzaktan internetin konumu bilen online işleýär. Öyle freelance işleyen adamlar özlerine işleri tapmak için türlü web sayfalarını kullanýarlar. Yani olardan misal getirjek bolsak, freelancer yani Upwork.com ýaly başga da bir näçe web sayfalaryny misal getirdiler. Şu freelancing auto-create urlary, freelancing auto-create urlary esasen kompýuter programmýerlemesi, web dizaýny, grafik dizaýny, copywriter, başga da video editor, başga da bir näçe urlary sanatlar. Son kodlarda işlerimiz hasyn ansatlaşdy. İşlerde, iş yerlerinde şeylerinde yani freelancer işletilýärler. Bu hem bize beren mümkinçiliklerden biri. Men özümärdaysam şu wagt ýol operatorda köp freelancer bolýar. Yani başardygymdan deň dostlarymdan köp etýän. Olaryň hem has we netijeler gazanmak üçin. Onda şu sanly ulgam bilen baglanşykly, sanly ulgama değişli iş orunlary gün saýyn ösýär, rowaşlanýar da onu uğurlarım artýar. Uğurda hünärmenler hemişe täze nesili ýetişdirmeli uğurdanly. Şey netijeler biler. Türkmen ýaşlaryna, mektep okuwçylaryna esasen şu sanly ulgam bilen baglanşykly, şu sanly ulgamda geljekde iş orunlary alyp bilmek üçin mektep döwürlerinde näili sapaklara, näil derslere üns berse has goýular. Mektep okuwçylary, mektepde otlary esasen informatika derslerine, matematika derslerine has üns berseler, yani freelance işlerinde özlerini tapdylar.